Biziň ýaşaýyşymyz üçin iň wajyp organlaryň biri ýürekdir. Ol gan aýlanşyk sistemasynyň merkezi bolmak bilen tutuş bedenimizden geçen damarlara akislendirilen gany, ýagny kislorod bilen üpçün edilen gany berip durýar. Bulardan başga ýürek barada nämeler bilýäris? Ine siziň üçin bu organ hakynda 10 gyzykly maglumat. Belki sizem bular eşitip gören nersiňiz? 1. Ýürek gününe 115 000 gola ýürýär. 2. Yüreğin uzranına çıkan ses, onun klapanlarının açılıp yapılmak sebepli döreyer. 3. Bu organ her gün adatça 7570 litr kan çıkarıp duruyor. 4. Bedenimizdeki kan damarlarının ehlisinin uzunluğu 96560 km barabardır. 5. Bir adamın yüreği adatça 500 gramdan hem yengil bolýar. Yönümüne garamazdan erkek adamın yüreği zinanın kavlen deňeşdirilenine 56 gram ağırdır. 6. Zinanın yüreği adatça erkek adamkydan çal turýar. 7. Yüreğin gowrumy her kimin öz ýumrugy gowrumyndadyr. 8. Iň çal turýan ýürek ýaňa doğan bäbeklerde bolýar. 9. Çataçan ýürek diýip eşiden bolmagyň ähtimal. Alamatlaryň infarktda meňzeýändigine garamazdan, onuň döremeginiň sebebi ýürek keseli däl, stres eken. 10. Gülmek ýürek üçin peýda bolar. Ol stres azaltýar we şol bir wagtda immunitetimizi güýçlendirýär. Bu maglumatlaryň gyzyklydygyna garamazdan, esasy öwrenmeli zadymyz nädip dogry şekilde ýüregimiziň sagdamlygyny goramagymyzdyr. Dogry ümitlenmek ve dowamly maşyklar bilen ýüregiňiziň saglygyny gorap bilersiňiz. Bulardan başga siziň hem kelläňizde bu soraglar döräpdimi? Ýüregiň içinde gan näde wakyp geçýär? Bedeniň içinde aýlanýan ganyň hakyky rengi nähili? Gök we gyzyl reňkdäki damarlaryň tapawudy näme? Aşa gök damarlarymyzyň bolmagy erbet satmy? Gelin, jogaplaryna bilelikde göz aýlaýaly. Yüreğin içinden kan näde wakyp geçýär? Kan 4 adım geçip yürekden we öýkünden akýar. Ilki, sagalyň ýürek bedenden gelen jak kislendirilen gany, ýagny kislorodsyz gany kabul etýär we onu 3 hawsaly klapanyň üstü bilen sag garynjyga geçirýär. Sag garynjyk bolsa, öýkün sütüniň üstü bilen jak kislendirilen gany öýkünlere ogratýar. Öýkünden gelen akislendirilen gany çep halyň ýürek alýar ve onu mitral klapanyň üstü bilen çep garynjyga geçirýär. Çep garynjyk bolsa aorta, ol bolsa gany tutuş bedene ýaýratýar. Bedeniň içinde aýlanýan ganyň hakyky rengi nähili? Aslynda adam gany gyzyl reňkde bolýar. Damarlaryň gök reňkde görünmegi gözleriňiziň rengi kabul edişi ve onu öz renginden üýtgeşik edip görmegi bilen baglanşyklydyr. Gyzyl reňkiň goýulugyny gan öýjüklerine kislorodun derejesi kesitleýär. Yürekden ýaňy çykaýanna gan akislendirilen we açyk gyzyl reňkde bolýar. Gök we gyzyl reňkdäki damarlaryň tapawudy näme? Gyzyl reňkdäki damarlar, ýagny arteriýalar yürekden bedene gan daşaýan bolsa, gök reňkdäki damarlar bedenden gany ýüzüne ýürege getirýär. Arteriýalar damarlardan tapawutlylykda bedenimiziň has çuňlaryna ýerleşýär ve köp damarlarymyzyň görünüp duruşy ýaly bize görünmeýärler. Egerde sancı medeniňizde degen damarlaryňyzda arteriýamy dälmi biljek bolsaňyz, sancı miňesiniň depesine öňtürin. Eger siz arteriýa degen bolsaňyz, iňňäniň depesi ganyň basyşyndan ýaňa izletiler. Alynan gan hem lowurdaýan açyk gyzyl reňkde bolar. Aşa gök damarlarymyzyň bolmagy erbet zatmy? Egerde döşüňiziň töweregine gök damarlar bar bolsa, korkmaň, olar ziýansyzdyr. Emma siz alkogol içkilerini çilim olanýan bolsaňyz, ýa-da adatdakysyndan ulalan garnyňyz we az hereketli durmuşyňyz bar bolsa, onda size maşgalylyk manygda ýüz tutmagy maslahat berýäris. Egerde damarlaryňyz çiýşen hem-de goýy reňkde sudursyz bir şekil alan bolsa, sizde damarlaryň varikoz keseli bolmagy ähtimal. Damarlaryň varikoz keseli, haçana damarlardäki bodulan klapanlar gany näde dogry tarafa gönükdirse, ýa-da ganyň doňup gowy hereket edip bilmediligi sebäpli ýüze çykýar. Bu ýagdaýy siz lukmanyňyz bilen maslahatlaşyp bilersiňiz.